Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, gaderli aýdymsaz söýüjler we dinleýijiler. Bugun hepden ýegşenme güni iýun aýynyň 30-y diýmek, Türkmenova teleýaýlymyna siziň sabarsyzlyk bilen garaşyp tomaşa edýän gepleşiklaryňyzyň biri bolan jany aýdymlardan, jany saatlardan düzülen owallar saatlaşanatly gepleşigimiziň täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde mehriban iýleşler bugun diýin şununy näme gepleşigimizde bir ýurdumyzda tanalýan ýaş zihin aýdymçylarymyzyň birini biziň sadan näýetler bilen çağırdyk. Gepleşigiň dowamynda da biziň studiýamyza gelen mihman aýdymçymyz jany sesli owadan aýdymlary ýerine ýetirip göwünlüňiziň armasyny ýetirer, size ruhy lezzet berer diýip tama edýär. Mehriban iýleşler elbetde bilýänsiňiz gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen döredilen Türkmenova teleýaýlymyz şeýle de ýedi arkadamyzyň ak pataty bilen paýtatymyzyň gorkuna gork goşup oturan Aşgabat Meden diýin jalş merkezi bugun owallar saatlaşanatly gepleşigimiziň şu täze mewsumyny bilelikde taýýarladyk. Elbetde gepleşigimiz bir näçe wagt bäri dowam edip gelýär. Elbetde teletomaşaçylarymyzdan, dinleýijilerimizden hem bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Sizden gelen köp sany SMS-ler esasynda da biz bugun ýanglan ýarym 2018-iň ýeňisi biziň zihinli aýdymçylarymyzyň biri Şamrat Hojaglywy häzir biz studiýamyza çağırar. Ol biziň studiýamyza gelmäge taýýarlyk görüp otur. Biz ýöne gepleşigimiziň başynda bize şeýle döwrewap sahnalar taýýarlap, şeýle gepleşikler taýýarlap, ýurdumyzda tanalýan ýaş zihinlerimizin ukywyny, zihinini açyp görkezmäge edýär arkadamyz bize şeýle ul mümkinçilikler döredip berýär. Biz hem gepleşigimiziň başyna gahrman arkadamyza alkyşlar aýdýas goý, edýär arkadamyzyň ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan rowaçlygyň watanyny bilen ajaýyp ýylmyzda hemişe bagşy sadarnalarymyzyň owadan aýdymlar, saatlar ýanglansyn. Ine şeýle ýaş arzuwlar bilen mehriban iýleşler biz gepleşigimizde siz üçin owadan aýdymlar jany setse ýerine ýetirip berjek. Ýanglan ýarym 2018-iň ýeňisi biziň zihinli aýdymçylarymyzyň biri Şamrat Hojaglywy studiýamda çağırýar. Şamrat gelip bilersiňiz. Gepleşigimize hoş gördük. Ýerine de geçip bilersiňiz. Şamrat gepleşigimizde ýene bir ýola hoş gördük diýäs. Eýem siz owallar saatlaşanatly gepleşigimizde öňe bir kysan gatnaşdyňyz. Zihin aýdymçylar bilen deň duş aýdymçylaryňyz bilen bilelikde gelip gepleşigimizde owadan aýdymlary dinleýijilere ýetirip, näme dinleýijilerin bir hasam söýgüsini gazanmagy başardyňyz, bir ýurdumyzda siz tanalýan ýaş aýdymçylaryň hataryny Şamrat gepleşigiň dowamyna owadan aýdymlary ýerine ýetirip berersiň. Bugun bir näçe sadarna dostlarymyz, Halipa sadarnamyz bugun gepleşigimizde gatnaşýar. Olar bilen näder gepleşigimiziň başyna dinleýijiler tanış eder. Ýöne bir aýdymlara geçmäke, sadar näýetler bilen tanış etmäke giýleşlermidi. Bir gowy arzuwlaryňy dinlemek isleýäs. Sağ olun Bemrat. Berkar döwletiň batyarlyk döwründe gahrman arkadamy biz ýaş aýdymçylar üçin, ýaş dekinler üçin ul mümkinçilikler döretberdi. Sportdan peýdanam gahrman arkadamyda biz ýaşlar üçin, edýän aladalar üçin köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadam jan sag bolsun, başy dik bolsun. İl wagtly, ýurt wagtly tutýan tutumly işlerini elmi dama rowaçlyklary wesen tüýsüründen ardy oýnýar. Arduwlaryň hasyl bolsun Şamrat, size de edýär arkadamyzyň biz şu medeniýet sunuwa diýişgärlerini aýdymçylara, sadarnalara döredip berýän ul mümkinçilikleriniň ýerlikli peýdalanyp bir geljekde näme hasam bir meşhur aýdymçylaryň hataryna bolmagy tüýsürümden ardy bolýar. Indi sadarnalar bar. Sadarnalar tanış edeli. Biziň studiýamyzda bir Halipa sadarnalarynyn biri Türkmen Milli Konservatoriýasynyň Halipa ulum goýlumlarynyň biri, hem kompozitor Ardu Hudaýberdiýew bugun biziň gepleşigimizde gatnaşýar. Atajan Eýubow hem dinleýijilerimiz tanýan bir ýigitler bilen özüň tanış etseň. Bemrat Hemra Gaýgysyzow dep sadaranyňyza Joşun Saparýeliýew. Elbetde bu ýigitlerim ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy saatlyk bilen sadarnarlyk ederler. Mehriban iýleşler biziň milli saduralymyz bolan dutardyr gyjagam biziň studiýamyzda bugun Şamrat aslynda dutargyjakdydy bir näçe aýdymlar näme dinleýijilere ýetirler. Şoň üçin mehriban iýleşler biziň gepleşigimizden daşlaşmalar Türkmenova adyny owallar saatlaşanatly gepleşigimizde tomaş ediň. Gepleşigiň başyny näýle aýdym bilen başlady? Bugun halk aýdymlary ýetirdiňmi ýa-da söýüp aýdymlary ikisinden ama bugun gepleşigimizde halk aýdyma garaşan dinleýijilerimizden maňra estrada söýüp aýdymlaryň söýüp aýdymlardan birine ikisini ýerine ýetirip berýär. Ondan soň ýoş bilen ses başlanandan soň ýoş
Bolanna mehriban ileşler biz gepleşigimizi Şamrat Hocaoğlu'yun yerine getirmegine iki sany söýüp aýdym bilen dowam edýär. Siz orta gepleşigimizden daşlaşmaň, dinläň, diňje alyň, lezzet alyň. Ey söyenim beri kara, Seydim lelem ayna vezel. Ey söyenim beri kara, Seydim lelem ayna vezel. Gel gönlüme eyle derman, Seydim lelem ayna. Lelem ayna vezel. Aysam aýgyr ýaşlaramy, meniň gönlüm galsyny. Suratyň ýüregimde, sen bilýärmiň ayna vezel. Aysam aýgyr ýaşlaramy, meniň gönlüm galsyny. Suratyň ýüregimde, sen bilýärmiň ayna vezel. Elim koşar, elim yüzü, sen sarısı min gıdırlı. Elim koşar, elim yüzü, sen sarısı min gıdırlı. Sen şanına bu kadarlı, dizim lelem ayna. Aşık Aydar vasfın söyle, sen güzelim baktın gözle. Aşık Aydar vasfın söyle, sen güzelim baktın gözle. Min de zikri şahat seneme, Seydim lelem ayna. Seydim lelem ayna vezel. Aysam aýgyr ýaşlaramy, meniň gönlüm galsyny. Suratyň ýüregimde, sen bilýärmiň ayna vezel.
ağayda dorsana, ağayda aysana, ağayda dorsana, ağayda aysana. Baryadım men köçeden, bar wedeli gördüm men. Aşık bolup görküne hayran kalıp durdum men. Baryadım men köçeden, bar wedeli gördüm men. Aşık bolup görküne hayran kalıp durdum men. Adiyo, adiyo, şol wedelim adiyo. Dostumun yüreğine şan sevgilim adiyo. Adiyo, adiyo, şol wedelim adiyo. Dostumun yüreğine şan sevgilim adiyo. Ne dedin gıdayaça, dinlemenin sözümü. Sevgisi durmuş bulman, batır etme yadımı. Ne dedin gıdayaça, dinlemenin sözümü. Sevgisi durmuş bulman, batır etme yadımı. Adiyo, adiyo, şol bedelim adiyo. Dostumun yüreğine şan sevgilim adiyo. Adiyo, adiyo, şol bedelim adiyo. Dostumun yüreğine şan sevgilim adiyo. Adını soranında deydi menin adım yok. Barıştenim şol menin, başka işten adım yok. Adını soranında deydi menin adım yok. Barıştenim şol menin, başka işten adım yok. Adiyo, adiyo, şol bedelim adiyo. Dostumun yüreğine şan sevgilim adiyo. Adiyo, adiyo, şol bedelim adiyo. Dostumun yüreğine şan sevgilim adiyo. Şan sevgilim adiyo. Şan sevgilim, şan sevgilim adiyo. Mehmani ile hormatly tamaşaçylar, owalar saadaşyň atlyp gepleşigimizi dowam edýär. Bugün biziň studiýamyzda gepleşigimizde Şamrat Hojaguliýew öz sadanarlar topary bilen çykyş edýär. Edil şu adam iksan söýüýdim ýerine ýetirip berdi. Ýene de gepleşigiň dowamyny owadan aýdymlar, türkmen halk aýdymlar bar. Dutardyr, gyzakda, ajaýyp aýdymlar da şu ýerine ýetirler. Indi toro jogap alşaly, gepleşip bir hasam gyzykly bolar ýaly. Toro şeýle. Setiňe ýamak üçin ilkinji ýerine ýetirilmeli çäre näme? Baş üçin. Başyň esasy goramaly zat öz sesi bolýar. Sesiň goramak üçin näme? Men pikirimçe kadar okuya gaýp gelýär. İlki bilen. Aslında soňa diýişgärler birinji düşman oku bolýar. Sebäbi döredilen zatlar agla we bölegi her kim giýje ýatyp ümsümlik ornaşyny soň şu alham dörýär-de. Şu wagt işlenýär. Alham şonuna gelýär, häzirliklerim şu dörýän wagty diýen. Düşnükli. Umuman aýdymça esasy gerek zatlaryň biri sesini goramaklygy üçin gerek zatlaryň biri oku diýip hatap edýär. Beda mudalaşýas, bir näçe bagşylardan, halipalardan hem eşden gurrunlanmışlar. Niýene bir soraw geçeli, soňra gepleşigimiz ýene de aýdym bilen dowam ederiz. Aýdymçylaryň gün tertibi aslynda tele tomaşaçylarymyzy gyzyklandyrýar. Soragam şeýle. Siz aýdym sadan daşary näme gyzyklanýaňyz? Näme bilen meşgullanýaňyz? Durmuşyňyz. Sport bilen meşgullanýaňyz? Awa sport bilen meşgullanýan arasynda tigir sürýär,
futbol oynayar. Esas sportla meşgul esas. Futbol oynaýar. Indi Şamrat, bizim ýurdumyzda bir näçe futbol toparlary bar. Şolardan haýsyna jan koýarly edýär. Altnazar futbol toparı. Şoňa jan koýarly edýär. Bedem şoňa jan koýarly edýär. Indi dünýä meşhur ýyldız futbolçular bar. Kimler tanýar? Dünýä meşgul futbol ýyldızlar. Esasy Messi, Ronaldo. Ikisine de jan koýarly edýär. Hawa. Düşünükli. Bana sorawlar şu ýerde togda diýäs. Size de köprak sport bilen meşgullanyp, aslında bagşa okuýuň zerur bolýar, sportdan zerur. Dogry dämerdi bu. Dogry. Şoň üçin bir hem sport bilen meşgullanyp, hem qadaly okuýuňy alyp, öňe ymtylyp, öňe hereket edip, şu sunuwa däleminde de hatamyr uly meşgullyga eýe bolmagy tüýsürekden ardy bolýar. Indi gepleşigimiz gel aýdym bilen dowam edeli. Näme aýdym ýerine etip berjek? O Türkmen halk aýdymlarynyň birinji ýerine ýetip berjäýdim. Aýnam derdinden diýen Türkmen halk aýdymy şonu ýerine ýetip berdim. Gepleşigimizden geçenki sanlaryny Hawa gepleşigimiz geçenki sanlaryny ýerine ýetiripdi. Şol aýdymmy? Hawa öň çykyş edemde menem şol aýdym. Gepleşigim şol aýdym aýdarny Aydarny gördüm ana. Bolýa, merdan ýöne bunu gepleşigimizde ýan kaýdym ýerine ýetirin, damana ýolundan ýerine ýetir. Siz hem damana ýolundan aýtmaksyz. Menem şoň aýdyş ýoluny has gowurdym, menem şu damana ýolundan ýerine ýetirdim. Ikinji ýerine ýetip berjäýdymmy? İkinji ýerine ýetip berjäýdym. Atymyň atamyň sözlerini ýaşydyr diýen türkmen halkaýyny şonu ýerine ýetip berem mümkin boldy. Onda mehriban ileşler biz gepleşigimizde dowam edýär. Säder Şamrat Gojagly türkmen halk aýdymlaryny ýöretesi üçin ýerine ýetirip berýär. Dinläň jalyň başga ýaýlyma geçmezden türkmen owazy bilen alyp. Yanımla aynam derdinden senden ayrı düştü yoluma. Yanımla aynam derdinden, yanımla aynam derdinden. Aşıklarına ay kulak koy aşıklarına geldarına yardarına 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 bağlı menzil kıntarına mehtaç etme gül yüzüne yanımla aynam derdinden yanımla aynam derdinden yanımla aynam derdinden yar derdinden. Kolum
Ummanadır ey sağı soluma yanımla aylandırdın den yanımla aylandırdın den Akhwat diyara bahr badi Vah bakıyla yetmezin gözü Vah da kıpılmadı ikimizi Yanımla aylandırdın den Rakip koymadı ikimizi Yanımla aylandırdın den Yanımla aylandırdın den Yanımla aylandırdın den Yardırdın den Ha! Ay! Ha! Adım oğlu bir dünyaya gelindin Ad bilen avraya alan yavşadır Ulatinin hayatına bulalım Kırmızı pencerene Kalın yavşadır Gel gel yavşadır Hatırın korkuturlar mayeler Ay hatırın korkuturlar mayeler İlimin kuvveti Merdan erler merdan erler Gelen şey Tanrı'nın düşmanı diyerler İmmaca yerine Yalan yavşadır Gel gel yavşadır Gel gel yavşadır Oh gel yavşadır Maltım mullir tedim da kaçmaz
yaşma Bak koyun meylezinle Gülüm yaşadır Gel yaşadır Namar köprüsünden geçmenler Vah garp olup deryada Kalın yaşadır Gel yaşadır Gel yaşadır Oh gel yaşadır Mehwan ilesi hormatly tomoshaçylar, owallar taýlaşan natly gepleşigimizi dowam edýäs. Sene bugun zehini haýdymçylarymyzyň biri Şamrat Hojagulyň owaly bilen sadanlarymyzyň saatlaşyp gepleşigimizi gyzykly ýagdaýda dowam edýär. Hedil edip Şamratyň ýerine ýetip beren türkmen halk haýdymlaryny diňledik. Häzir gepleşigiň dowamynda ýene de has bir çekuly gaýnawly türkmen halk haýdymlary bar. Biziň gepleşigimizde getiren haýdymlarynyň sanawyna bar eken. Şoň üçin häzir ol haýdymlary hem diňlärsiz. Ýöne haýdymlara geçmeden öňürti tapmaçaly sahypamyz bar. Şuna gelen var biraz. Tolunýarmy? Yok. Aslında teleýaýlymlarda görýän daşyndan tereden de anfat ýöne öýüň gatnaşyňda kynra pikirlenir ýa. Pikirlenir. Edil bir kyn bolup durmaly diýen jogabyny bilmek. Eger kömek gerek bolsa, size ýardam ederiz. Ne ýürite şahyr dostumyz, ne Kerim Halydan gelen bir näçe tapmaçalar bar, şol tapmaçalary size ýetirýäs. Ona başlaýas. Birinji tapmaça şeýle. Geçmişde kän ägirtler bar. Biz olaryň baryny bilýäs. Dutar bilen dünýä üçin bagşy Oradyelli Ilyas jogap dogry. Dowam edýäs. Aýdym saatly ömrüň özi gülbürünün bagy bolsa, ägirt bagşylaryň mekany arka dagly Türkmenistan jogap dogry. Dowam edberelmi? Dowam edýäs. Toporlaň köp döremegi ýagty geljekli bir bäsdir. Sadanlaryň toporny umumy diýerler. Sadanlaryň umumy orkestr jogap dogry. Dowam edýäs. Dutar hakda sözleşilse, ol sözler däller howaý. Bu guraly perde bedär, perdeleň maşy Nowaý. Dutar ajal bilen perdeleň maşam Nowaý. Dowam edýäs. Bir sunota baş goşan soň ol ödüne eder bakna. Hemem seni karşı alar, okuýuňa görä. Şu wagt ýa-ni bizem garşyladyk bolýan. Şu gapydan ýereňizde sizi hazam bir garşalan bir zat bar. Sahna jogap dogry. Indi ahyrky wendimiz. Tugalmy? Ne ýalňyşmy? O jogap berýär. Ahyrky tapmaçamyz. Bilbiller has joşup saýrar. Owadan gülüň derdinden keminanyň mähretiňin nagmadyr. Derdinden sözi bar, ýöne öňünden. Aýnam derdim. Yo, oladana. Aýnam derdinden. Aýtalap bereyim tapmaça. Bilbiller has joşup saýrar. Owadan gülüň derdinden keminanyň mähretiňin nagmadyr. Diliň Yaňam aýtaladım. Yaňam dogry jogap berdim. Diliň derdinden. Jogap dogry. Gutlaýas Şamrat. Ne Kerim Halyň bize ýollan tapmaçalaryny arasynda pikirlenen amma ýöne edil jogabyny tapmak üçin. Biraz kanjyryjak bolup ýoksa Size ul üstünlikler arzu edýäs. Bide gepleşigimiziň her sanyny
Gızıklı tapmaçalarını yollayan şahir dostumuz Kerim Hallady dörejülük toparmyzyň adyndan sağ bolsun aýdýas. Ediz arkadamydy, watanmydy, watbediýän goşgularynyň höwrüniň köp bolmagyny, galamynyň ujunyň ýeti bolmagyny tüýsüremeden arzulayat. Indi Kerim üçin, Kerim ýaly bir näçe dinleýijilerimiz, teletomajyşlarymyz üçin näme aýlaýdym aýdyp bersin. Gepleşigimiz ýerine joşgunly aýdymdan beri Türkmenistanyň halk artisti hem Özbekistanyň halk artisti Bamra Hamdapow mahbuba diýen aýdym bar. Şonu başardymça ýerine ýetirip bereyim. Mahbuba mahbuba tenimdeki canım ödüm mehribanım tenimdeki canım tenimdeki canım mahbuba mahbuba tenimdeki cana mahbuba mahbuba tenimdeki cana ödüm mehriban tenimdeki cana ödüm mehriban tenimdeki cana. Hayran ettin yarım, hicecik dildar. Hayran ettin yarım, hicecik dildar. Aşıkların içinde can, ödüm mehribanım. Aşıkların içinde can, ödüm mehribanım. Mahbuba mahbuba tenimdeki cana mahbuba mahbuba tenimdeki cana ödüm mehriban tenimdeki cana ödüm mehriban tenimdeki cana. Ne dedim de ne dedim, yıllar şehidiydim. Ne dedim de ne dedim, yıllar şehidiydim. Aşıkların içinde can, ödüm mehribanım. Aşıkların içinde can, ödüm mehribanım. Mahbuba mahbuba tenimdeki cana mahbuba mahbuba tenimdeki cana ödüm mehriban tenimdeki cana ödüm mehriban tenimdeki cana tenimdeki cana tenimdeki Mehman ileşler, hormatly tamaşaçylar, biz o wagtlar saatlaşyň atly etmişime dowam edýäs. Bugün biziň gepleşigimizde
Zehinli aydymçylarymyň biri Şamrat Hojaguliýew gatnaşýa bir näçe çeýip aydymlaryny, türkmen halk aydymlaryny siz üçin jany sesle ýerine ýetirip gelýär. Indi Şamrat gel ýene de gepleşime soraw jogap arkaly dowam edeli. Berilýän sorawlara arkaýyn öz pikiriň bilen, öz düşünjäň bilen jogap berip bilersiň. Sorawam şeýle. Bagşy bolup dogulýarmy ýa bagşy bolmaýar? Bagşy bolup dogulsaň oňa ýetek saat ýok beýmir. Ýöne bagşy bolup hiç aýdym dogulan çağı ýok. Gaýdan kimse. Olur ata-babalarymyň ussat bagşylary tarif etmekde ulanýan sözüm käýdýän. Aslında adam tebigatyň durmuşyny teklip eden ýollary esasyna taplanýar, gaýp pikirlenýär. Ondan teklip edilen ýol bagşylyk bolsa, adam şol ýol bilen ilmidämi ömrüni dowam edýär. Şoň üçin hem dogulup bagşy bolýan gaýdyan. Düşünükli. Sizin pikiriňiz şeýle. Bolýa. Indi ýene bir sorawa geçeli. Şägirdiň halipadan ozmak meselesine näme garaýar? Şägird halipadan hökman ozmalymy ýa şägird halipanyň oňuna şol şägirdligine galmaly? Bu sorawa bir näçe ýyl mundan ata-babalarymyz jogap beripdir. Sebäbi Näme diýip şägird halipadan ozdurmasa hüner ýeter diýipdirler. Diýjek bolýan şägirdiň halipadan ozdurmasy oň üçin oň hormatsyzlygy däl. Eýsem şo halipasynyň kärni ulu hormaty diýip pikir edýärmi? Haçan şägird halipadan ozup öz şägirdlerini özünden ozdurup biljek derejede terbiýelep bilen ýagdaýyny sunmak mümkin der. Düşünükli. Sizin halipalaryňyz barmy? Bar. Kimler? Halipalar barada aýdandy. Saat ural çalmakda halipamy, aýdym aýtmakda gaýbany halipalarymyz bar. Näşe saat çalmakda ilkinji halipam şu çağlar sunmat mektebinde Aşır Çarif diýen halipam bar. Şondan köp saatyň dutar çalmak inçe tilsinden öwretdi. Kiçilikde esas dutar çalardy men aýdym aktym. Orta mektep oturumda da men şu aýdymçy bolaryn aýdym pikir edem aktym. Men soň şu 2011-nji ýylda Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýanyna Gdanatory Westfalna Türkmen ýürik sanatçylyk mektebine dutar bölüm boýunça dutar bölümine okuwa girdim. Ana şondan soň has hem şu aýdyma bolan höwütim artdy. Näde? Esas şu ýankyýalykda gaýbana halipan diýene. Bir sadyny bolmak üçin, bagşy bolmak üçin, bir issenlik käriň eýesi bolmak üçin bir da sebäp bar. Siziň bagşy bolmaklygyňyzy, siziň aýdymçy bolmaklygyňyzy, aýdym aýtmaga bolan höwüsiň döremekligine näme sebäp? Aýdym aýtmaga bolan höwüsim şu meselem şu özüňe bir ýakyn gören aýdymçyň bolýar-da, şoň aýdymlaryny özüňe ýerine ýetirmek ýeňil bolup, şoňa goýa ýeňilişde o. Ol aýdymçy kim? Hacı Yazmamedow. Hacı Yazmamedowň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýerine ýetirmek men üçin has bir hili özüme golay, anfadrak, ýeňilrek gelýär. Hawa. Köp şey dinleyijiler hem diýär da sen şoňa sesiň meň diýär, şoň aýdymlaryny köprak aýt diýip şondan hem şoň aýdymlaryny köp bençe ýerine ýetirýän. Düşünükli. Bolýa, sunatda size saat çalmagy, dutar çalmagy öwreden halipaňyz Aşyr Çarif diýdiňiz. Şeýlemi? Indi şu wagt saat çalmagy öwreden halipaňyz hakyny aýtdyňyz. Dutar bilen gyjak bir de garaşyp otyr. Bir mümkin bolsa dutar gyjak aýdym aýdar. Ulu howaslan Gyjak kim çalmaly? Gyjakyny sadanamyz kimra kömek etse biletde. Emrajan gel. Bir gyjak çalyp berseň, Şamradym dutar hakar. Näme aýdym aýdyp berjek? Şu dutarda arınjy türkmen halk aýdyna birini ýerine ýetirip beren Nepeýda diýen türkmen halk aýdyny. Soň ýyzynyň şu bilen halipa sadanamyz we Kerman aýdyp diýfun döreden aýdymy ony ýa-ni ýakynda türkmen wadyny teşekkürlede geçirdik. Başardığımızdan çalıp ýerine ýetirip beren. Ona biz bu aýdymlar uly höwüslendiňler. Mehmany ýeşer gepleşmeden daşlaşmaň. Şamrat Hojaguliýew siz üçin dutar faduralyny, dutar gyjakdy owadan aýdymlary ýerine ýetirediňler. Diýinjalyň.
bir bilbilin dilinden haber alsam bir bilbilin dilinden bilbil yeke bolsa güllendi peyda Vak sormanglar yekelliğin halına Delal desesen ile ne peyda dostlar ne peyda Ay doğan kardeş koçidin gereği Vak doğan kardeş koçidin gereği Perdem bolar adam zadın direği Vak kem olmasın aravatın sarığa Kuyruğum olmasa yalan ne peyda dostlar ne peyda Ne peyda Hey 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 Ay 60'ta avun alıp bilmersen Ay 60'ta avun alıp bilmersen 70'te yerinden kala bilmersin Vaksiysen meleke bana bilmersin Yürüme şaş takbilen ne peyda dostlar ne peyda Ay yaşadım bilen bir yana gittin Yadından çıkarmadan Yaş hile ettin Ay dışı babanı ya dünyadan etele Karıvel gelinin kıyıdan ne peyda dostlar ne peyda Ne peyda Hey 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 Aydıcı baba niyaz Aydıcı baba niyaz Dünyadan ötele Vah karıvel gelinin kıyıdan ne peyda dostlar ne peyda
Sen özüňi ýalňyz duýma mehriban, sendey gözül faralarmy salarmy? Senne hakyň veren nur mehriban, heyde seni ke goýup bolarmy? Senne hakyň veren nur mehriban, heyde seni ke goýup bolarmy? Çekmesin asla çıtma başlarım, yılgırsın mehriban, yılgır mulayim. Men şonna sen yürek, sesin eşderin, kim bir fırsat sen mehrine yıların. Men şonna sen yürek, sesin eşderin, kim bir fırsat sen mehrine yıların. Yılgır sen mehriban, yılgır idilim, yılgır sen yılmalayım. Şonna genleme diyecek sözlerimi, min barbar onu aydıp giderin. Ol sözler sarbalıp, şol sözler sarbalıp, kalmasın minne, sayladığımın hakka şıklan yoludur. Min dünyani gördüm senin gözünde, senin baht yıldızın yalkın saçıptı. Min dünyani gördüm senin gözünde, senin baht yıldızın yalkın saçıptı. Yılgırsın mehriban, yılgır idilim, yılgırsın yılmalayım. Yılgırsın mehriban, yılgırsın mehriban, yılgır idilim, yılgırsın yılmalayım. Yılgırsın idilim, yılgırmalayım. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owalar saatlaşan natlyk etmişimiz dowam edýäs. Şamrat öz sadanynasy Emra bilen dutar gyjakda siz üçin iki sany owadan aýdym ýerine ýetirip berdi. Ýigitlere ikiňizde de sag bolsun aýdýas. Kesfiňizden kemal tapyň. Geljekde de näme şu ata-babalarymyzdan gelýän milli saduralymyz bolan dutar gyjakda da bir näçe bir türkmen halkymyzyň aňyny, ýüregini ornalan halk aýdymlar bar. Ana şolary bir toýlamyzda, bayramlarymyzda ýerine ýetirip bir täze şu öwüşün bilen işläp, Gahrman arkadamyzyň döredip beren türkmen we tele ýaýrymyna şekilläýdim görnüşini de dinleýjilere ýetirmekde uly üstünlikler arzuwlaýas. Indi gepleşigimizi gel soraw jogap arkaly dowam edeli. Aýdaly siz indi sunat ýoluna girdiňiz. Ýaşykdan girdiňiz. Aýdýan sözleriňizden çen tutsak.
Inni sizi bu yolla näme aýryp biler? Soňa şeýle bar güýçliler beýimler. Oňa giren soň ýygyna aklat çykmaýar gaýdan. Meniň hem ömrüm we onna käbir öwrülüşler aýraýmasa indi çykalga ýok diýdiňem boljak. Onna sunuğa datly uly äleme getiren ykbalyňyz şu hiçem sunuğa dälemenden sizi çykalga gapadyna getirmesin. Umumyň şu sunuğa ýoluna hatam bir meşgullyk gadanyň gahrman arkadamyzyň saýatynda size uly üstünlikler arzulaýarsyny bir desanlardan ama aýdym aýtman gowurýar. Desanlardan ama aýdym getirdim diýdiň. Näme aýdym? Mümkin bolsa şu saýatlyk hem radiosynyň bir halkaýdym ýerine ýetirip beräň. Saýatly radiosynyň. Saýatlyk radiosynyň. Bolanna biz bulaydymy uly höweslendiňler, mehran ýerişler diňländiň janyň gepleşikden daşlaşma. Barhalatim boylum sallanıp geçti. Gözümden hataşta halı kurşinin. Hey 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 hey. Aklımla apardım esmelilerim. Yeterden canımda kalı kurşinin. Yaşlılar giydi ala boy zilve mendar kamatına ley hey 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 oh dişidir mendar levler bala hayat Türkiye derler deley kurşinin uye mendar leyli bahçesinde şeyda bülbül yetişmez vahırır min naram yara yetişmez hey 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 oh derdim köptür derman koluma düşmez ötürürüm şedin bile gücünü uyur ey emrad yer girdim yarın o bağına dolu biçtim piyanasın sağına gel oh geçsem apısına yaratığına men boysam ağabey bu kuley burjinin uyur
من bolsam habibi ulurjin من bolsam xizmatkar olay gurjinin oya Mehruani ile şer hormatly tamaşaçylar we wagtlar saatlaşyň nählik etmişigimizde berilen wagtym ahyrlap barýa. Ne bugun ýanglan ýarym 2018-den ýeňjisi biziň ýaş bir halkymyzyň hem häzirki wagtda uly söýgü bilen dinleýän aýdymçylarynyň biri Şamrat Hojagly bugun gepleşigimizde sadan eýitler bilen owadan aýdymlar üçin jany feste ýerine ýetirip berdi. Dostlarymyza Halipa bar, Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň Ulumu gollumi Eýýam Halipa sadanlaryň ornuny kompozitor Ardu Hudaýberdiýew we Hemra dostumyz bar, Atajan bar, Joşun bar. Ýigitler hemmäňide hoşallygymyzy aýdýas. Maşgalaňyzda agdy berlik bolsun, bagtyarlyk bolsun, arsgal döwlet ýar bolsun. Şu geljekde de näme arkadamyzy, halkymyzy begendirmekde şu aýdym sada elemini hem ul üstünliklerini rowaşlygyň size de ýaran bolmagy tüýsürekden ardy bolýar. Şamrat size de sag bolsun aýdýas. Bugun dinleyijiler gowy edip diýinjalanlar owadan aýdymlary ýerine ýetip berdiň. Mahmuly wadyň hemişe belentde ýanglandy. Tawal Bemrat menem ýene bir ýola şuportatdan peýdalan gahrman, mehriban arkadamyza köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadamyň jan sag bolsun, başy dik bolsun. Tutýan tutumly işlerini elmi dama rowaşlyk gyra etsenmäni aýdym şüýregimden ardy edýän. Köp sag bol, Şamrat ardy bolan hasyl bolsun. Indi gepleşigimizden jemi helbetde özüň bilýänsiň adat boýunça gahrman arkadamyň üstünliklerini watanymyz üçin gazanýan beýik ýeňişlerini diyarmyzyň, ata watanymyzyň owadanlygyny, mukaddesligini watyp edýän ajaýyp aýdymlar bilen jemlenýär. Şeýle aýdymlaryň birini getirensiň gepleşigimizde. Elbetde Bemrat, hormatly arkadamyzy, ýurdumyzy, watanymyzy watyp etmezlik bol mümkin. Ne gepleşigimiziň şu stanyny Halipam Ardu Hudaýberdiýew bilen täze aýdymda öğretdik. Mümkin bolsa şu gepleşigimiz şu ýerine hormatly arkadamyzy, ýurdumyzy watyp edýän aýdym. Şol aýdymlaryň gepleşejemleri. Onda bu aýdymyň ilkinji dinleýijilerim bizi bolýarlar. Şeýlemi? Bolýar. Mehruani ile şeýledir biz Şamrat Hojaglyň ýerine ýetirmeginde şu edil arkadamyň üstünliklerini, ýurdumyzyň gözelligini watyp edýän şeýle ajaýyp aýdym bilen gepleşigimiz jemler. Ähli wagtda bize Halipa bolup duran. Ustad bolup duran. Gahrman arkadamyda çäksiz ýüregimizden alkyşaýdýar. Gahrman arkadamyz, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Ýurdumyzyň güllemek üçin, medeniýetiň sungatyň ösmek üçin alyp barýan beýik işleriňiz mundan miýanada uly rowaşlyklara betsensiz. Gahrman arkadamyzyň saýasynda hemişe biziň ata watanymyz Türkmenistanyny bagtyň aýdymy ýanglansyn. Indi Mehruani ilişler biz şeýle ýaşy arzuwlar bilen siz bilen sagollaşýar. Ýöne uzak wagtlyk däl ýene de alaýjak bir hepdeden Türkmen owadyny owatlar taýlaşyny gepleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz.